Taýýar onda başladyk. Mhm, başlady. Ildeşler, salam, hoş geldiňiz. Sapar aga, Abdyrahman, sizem hoş geldiňiz. Salam, salam ildeşler, Abdyrahman. Salam. Buýur, Eziz. Seň hyzmatyňda bu gün men ne? Sag boluň. Bu günem ýenem gowy temamyz bar siziň. Hemmeden temamyz. Kim üçin? Kim üçin gowy? Türkmen halky üçin, düşünenler üçin diýeýin. Gaty degerli gowy tema bar. Türkmenistanyň näme özbaşdak bolandan soň şu ýerde 30 37 sanak diýip geçýär-de. Esasy 30. 30 sany. 30 sanak da ondan hem kän aslynda ýene esasy sütünleri Türkmenistanyň özbaşdak boldy diýenden şu sütünleri ýani şu nemeleri geçmek zorunda. Häzir atlaryny sanap geçeris. Reformalary. Ol atlaryny sanap oturmak hökman däl, ol kän, ýarym demän alar. O biz bu otuzsynam ýuwaş-ýuwaş neme ederis. Ýeke-ýekeden wagtymyzyň, ýagdaýymyzyň elberişine görä. Hawa, aýtjak bolýanym bular, ine şu 30 sanak diýip aýdyp geçen zatlarymyz. Türkmenistan ýa-da islendik bir ýurt özbaşdak boldy diýenden hökmany suratda geçirilmeli reformalar, geçirilmeli zatlar. Şular geçmedik bolsa biz koloniýadan çykmadyk. Kolonial matriksiň içinde diýen manyny berýär-de. Bu gün şolar hakynda gürrüň etmekçi. Şolar hakynda soraglar, pikirler aýdyp geçmekçi Sapar aga bilen. Hawa. Onda siz nämämizi diňläli, wideo ýazgymyzy diňläli ilki bilen. Bolýar, bolýar. Üstüne dolduraly, başlap bileris. Hayal et, eğitim sistemini, e, ekonomiyi, medyayı filan tamamen kontrol eden bir devletin içinde yaşıyorsun. Hı hı. Çok boğucu bir tablo. Aynen. Hatta 30 yıl içinde alfabeni tam 3 kez değiştirecek kadar böyle hayatının her köşesine sızmış bir devlet bu. Evet, inanılmaz bir kontrol mekanizması. Yani her sokak başında aynı heykeller var, işte her televizyon İçinde kanalında yaşıyorsun. aynı yüz Hı hı. var. Sürekli bir boğucu bir maruz kalma durumu yani. Kesinlikle. Ve hani böyle bir tabloya dışarıdan baktığımızda şey diye düşünürüz değil mi? O ülkedeki insanlar tamamen beyni yıkanmış zavallı kitlelere dönüşmüştür. Tabii yani George Orwell'ın o 1984 romanından fırlamış gibi. Hı hı. Dünyanın en baskıcı rejimlerinin altında o devasa devlet aygıtının karşısında halkın sadece ezildiğini düşünürüz. İlk akla gelen bu oluyor maalesef. Ama ya sana o mutlak sessizliğin ve itaatin altında sıradan insanların kendi diktatörleriyle adeta kedi fare oyunu oynadığını söylesem, İşte işin rengi orada değişiyor. yani kendi benliklerini ve güçlerini çok zekice koruduklarını söylesem, bugün bu derinlemesine incelemedeki misyonumuz tam olarak bu. Otoritenin bittiği yerde başlayan o görünmez direnişin anatomisini çıkarmak. Ve bu gizli dünyaya girmek için elimizde gerçekten olağanüstü bir yol haritası var bugün. Evet, kaynaklarımız çok sağlam. Kesinlikle öyle. Exile Lab arşivinin derinliklerinden gelen çok özel bir analitik modülü inceliyoruz biz. Aynen. Sapar iklim tarafından kaleme alınan bir metin bu. Başlığı da çok çarpıcı. Hani siyasi sahtekarlık ve sömürgeci matrisin yeniden üretimi. Aynen. Üzerinde kurumsal hafıza birimi damgası bulunan çok resmi ciddi bir belge bu. Ve otoriterliğe sadece devletin o en tepesinden değil, bizzat o baskıyı yaşayan toplumun içinden bakıyor. Şimdi bunu biraz açalım istersen. Tabii ki. Çünkü metnin merkezindeki o siyasi sahtekar kavramı sadece böyle darbeyle veya hileyle koltuğa oturan o klasik diktatör imajından çok daha fazlasını anlatıyor. Çok daha derin bir psikolojisi var onun. Evet, bunu okurken aklıma hep şu geldi. Siyasi sahtekar sanki tıpkı O okula yeni gelen korkunç yedek öğretmene benziyor. Hı hı, çok doğru benzetme. Hani aslında hiçbir konu hakkında derin bir bilgisi falan yoktur. Öğrencilere katacak vizyonu yoktur. Ama Ama sınıfa girdiği andan itibaren herkesten kendisine tapmasını bekler değil mi? aynen öyle. Herkesin ayağa kalkıp o saygıyı göstermesini ister. En ufak bir itirazda notla, disiplinle falan tehdit eder. Yani rolü kapmıştır. O öğretmen kürsüsüne oturmuştur. Evet ama o kürsünün içine bir eğiticinin sahip olması gereken o gerçek bilgelikle dolduramaz. İşte burada büyüleyici olan şey tam olarak bu ayrım. Sapar iklimin metni, liderin o koruyucu baba rolünü üstlenip de bu rolün tarihsel ve ahlaki meşruiyetini nasıl sağlayamadığını çok net analiz ediyor. Yani sadece korkutuyor. Kesinlikle. Hizmet etmeden sadece korku üreterek saygı talep eden bir profil bu. İşleyen gerçek kurumlar inşa etmek falan hak getire zaten. Tabii canım onun yerine ne yapıyor? Devasa bayraklar, işte bitmek bilmeyen marşlar ve kendi etrafında ördüğü bir kişi kültü. O boşluğu bunlarla doldurmaya çalışıyor yani. Aynen. Liyakatin yerini sadece ve sadece körü körüne sadakat alıyor. Hmm. Peki halk buna nasıl tepki veriyor? Asıl can alıcı nokta o zaten. Sistem tüm gücüyle halkı bir nesneye, o sahtekarın tiyatrosunda cansız bir dekora dönüştürmeye çalışıyor. Hı hı. Ama halk bir şekilde kendi kaderini tayin eden bir özne olarak kalmayı başarıyor. Metin bize bunu anlatıyor. O zaman insan ister istemez şunu merak ediyor. Hani sen dinlerken de bunu soruyorsundur kesin. Nedir o? Madem bu liderlerin elinde böyle mutlak bir güç var, neden ülkelerini zenginleştirecek, halkın gerçekten saygısını kazanacak modern kurumlar inşa etmiyorlar? Çok haklı bir soru. Yani neden kendi halklarına karşı ülkeyi işgal etmiş yabancı bir güç gibi davranıyorlar ki? Bu çok temel bir çelişki ve cevabı doğrudan o sömürgeci matris dediğimiz yapıda gizli aslında. Nasıl yani? Biraz açar mısın bunu? Yani bunu büyük resme bağlarsak otokratların neden sömürge sistemini kullanmaya mecbur olduklarını anlarız. Yeni ve modern kurumlar inşa etmek ciddi bir vizyon gerektirir. E tabii kolay iş değil. Ama daha da önemlisi topluma güvenmeyi gerektirir. Hmm, anladım. Bağımsız mahkemeler kurmalısın. Basının seni eleştirmesine izin vermelisin. Yerel yönetimlerin kendi bütçelerini yönetmesine göz yummalısın filan filan. E sahtekar bir lider bunu hayatta istemez ki. Kesinlikle. Siyasi sahtekar toplumun bu tür bir özellik kazanmasından ölümüne korkar. Neden? İpliği pazara çıkacak diye mi? Aynen öyle. Çünkü zeki sorgulayan kendi ayakları üzerinde durabilen bir toplum, o liyakatsiz yöneticinin o kürsüde oturmasına asla izin vermez. Yani kendi halkından ölesiye korktuğu için onları sürekli zayıf ve böyle bağımlı tutmak zorunda. Tam isabet. Ve bunu yapabilmek için de kendi ülkesini adeta sömürgeleştiriyor. İnanılmaz gerçekten. Sömürgeci bir güç bir ülkeyi işgal ettiğinde ne yapar düşünelim. Kaynakları falan sömürür herhalde. Evet, zenginliği tek bir merkezde toplar, eğitimi sadece itaatkar memurlar yetiştirecek seviyede tutar. Ve ekonomiyi tamamen ham madde çıkarımına bağlar. Neden özellikle ham madde peki? Kötü bir petrol kuyusunu veya işte doğalgaz boru hattını kontrol etmek inanılmaz kolaydır. Çit çekersiniz, silahlı adamlar koyarsınız ve biter. Aa çok mantıklı. Karmaşık bir şeye gerek yok yani. Aynen. Ama teknolojiye, inovasyona veya böyle sanayiye dayalı bir ekonomi kurarsanız işler değişir. Düşünen mühendislere falan ihtiyaç olur değil mi? Kesinlikle. Dünyayla iletişim kuran yazılımcılara, haklarını arayan sendikalara ihtiyacınız olur. Ki bu da sahtekar rejimin en büyük kabusudur herhalde. Tabii ki. Sahtekar rejimler bunu asla göze alamazlar. Bu yüzden tarihin çöplüğünde kalması gereken o baskıcı, sömürgeci yapıyı kendi hayatta kalma sigortaları olarak adeta yeniden üretirler. Tarih bile yalan oluyor bu durumda. Aynen. Tarih bile bu matriste sadece liderin varlığını meşrulaştıran sürekli yeniden yazılan bir kurguya dönüşüyor. İşte kaynak metin tam bu noktada o teoriden çıkıp bizi çok somut bir laboratuvara götürüyor. Türkmenistan. Evet, çok çarpıcı bir vaka incelemesi. Sapariklim bağımsızlığını kazanmış ama zihinsel ve kurumsal dekolonizasyonu yani sömürgesizleşmeyi asla tamamlayamamış bir ülke olarak inceliyor orayı. Maalesef öyle. Dışarıdan bakıyorsun Sovyetler Birliği dağılmış falan. Evet, yeni bir devlet kurulmuş, bayrak değişmiş, marşlar değişmiş. Ama içerideki mekanizmaya baktığında o sömürgeci matrisin kusursuz bir şekilde tıkır tıkır işlediğini görüyorsun. Ee, Metin bunu dört eksende analiz etmiş sanırım. Evet, güç dinamikleri tamamen dikey ve tepeden inme işliyor. Bu doğrudan o eski Sovyet hiyerarşisinin bir devamı aslında. O zirvedeki lider kültü de geç SSCB döneminin böyle abartılı bir yansıması diyeyim. Kesinlikle toplumun kendi kendini yönetme becerisinin elinden alınması ta Çarlık Rusyası dönemindeki o Türkistan Genel Valiliğinin stratejileriyle birebir aynı. Yok artık o kadar eskiye mi dayanıyor? Evet, ekonomik olarak baktığınızda sanayileşmeden falan uzak, sadece doğalgaz ihracatına yani ranta dayalı bir yapı var. Ve bu rant da tabii ki sadece küçük bir elit kesimin elinde dönüyor. Aynen öyle. O dar yankı odasında paylaşılıyor her şey. Geriye kalan ise sadece korkunun norm haline geldiği, sistematik yolsuzluğun sıradanlaştığı bir toplum. Peki ya tüm bunlar ne anlama geliyor? Hani sen de dinlerken burada durup sormak istersin eminim. Haklı bir isyan. Eğer bir devlet böyle ekonomiyi sadece boru hatlarına indirgemişse, sendikalar yoksa, ne bileyim yargı tamamen liderin iki dudağı arasındaysa ve tarih kitapları her gün yeniden yazılıyorsa, İnsanların nefes alacak yeri kalmıyor. aynen öyle gidecek hiçbir yerleri kalmıyor. Tek işveren devlet, tek bilgi kaynağı devlet. Böyle bir cendere içinde halkın tamamen ezilmiş, hiçbir düşünme yetisi kalmamış bir kurban sürüsüne dönüşmesi gerekmiyor mu? Çok mantıklı bir çıkarım. Yani o Orwell'in distopyası gerçekleşmiş olmuyor mu gerçekten? O karanlığın içinden bir çıkış yok mu? Yani bu çok anlaşılır bir karamsarlık. Ama Exile Law belgesinin bize gösterdiği, bizi şaşırttığı yer tam da burası işte. Nasıl yani? Sistem yukarıdan o devasa kulesinden bakarken halkı böyle ezilmiş bir nesne zannediyor. Ama halk hiçbir zaman pasif bir kurbana dönüşmüyor. Nasıl hayatta kalıyorlar o zaman o baskıyla? Sadece özneliğini, yani o kendi kaderini belirleme ve dünyayı algılama gücünü devletin radarlarının, polisinin ve gözetim aygıtlarının asla ulaşamayacağı bir yere indiriyor. Neresiymiş orası? Yer altına. Odak noktamızı o sahtekar devletin şatafatlı törenlerinden çekip toplumun bu sessiz ve derinden ilerleyen direnişine kaydırdığımızda devasa yatay ağlarla birbirine bağlanmış bambaşka bir dünya görüyoruz. Sanırım metnin o sözlü tarih ve işte direniş arşivi olarak bahsettiği kavram bu. Kesinlikle öyle tam da o. Yani düşünsene okuldaki tarih kitaplarından isimler siliniyor, olaylar sürekli çarpıtılıyor, televizyonda liderin aslında ne kadar ulu olduğu, ekonominin ne kadar şahlandığı falan anlatılıyor sabahtan akşama kadar. Tam bir propaganda makinesi. Aynen ama eve geldiğinde o mutfak masasında bambaşka bir gerçeklik var. Evet, o sınırların içine devlet giremiyor işte. Büyük annelerin falan dedelerin anlattığı o hikayeler, efsaneler, aile geçmişi devasa bir karşı anlatı oluşturuyor resmen. Çok güçlü bir aktarım bu. Yani dışarıdaki o devasa propaganda makinasına karşı sadece fısıltıyla nesilden nesile aktarılan anılar var düşünsene. Hı hı. Lider ne derse desin gerçek orada yaşıyor. Büyük anne torununa liderin aslında ne kadar harika olduğunu falan anlatmıyor. Komşularının sırf doğruyu söylediği için bir gece yarısı nasıl alıp götürüldüğünü anlatıyor mesela. İşte bu sansürlenemeyen, yakılamayan, polisin baskın yapıp kapatamayacağı devasa bir yeraltı kütüphanesi. Ve sanırım o kütüphanenin kilitleri de dilin ta kendisi değil mi? Kesinlikle. Metin dili bir gizli zula ve silah olarak tanımlıyor zaten. Aa, dil bir silah yani. Aynen. Mesela Türkmenistan örneğinde devletin alfabeyi 30 yıl içinde 3 kez değiştirdiğinden bahsetmiştin az önce. Evet, 3 kez. İnanılmaz gerçekten. Bunun neden yapıldığını mekanizmasını anlamak çok önemli aslında. Bu basit bir eğitim reformu falan değil. Ne peki? Bu doğrudan bir ulusun hafızasını formatlama girişimi. Geçmişi silmek istiyorlar yani. Evet, neden mi? Çünkü alfabeyi 3 kez değiştirdiğinizde bugün 18 yaşında olan bir genç, bırakın 100 yıl öncesini, kendi dedesinin 1980'lerde yazdığı bir günlüğü bile okuyamaz. Fiziksel olarak okuyamaz evet. Alfabe farklı çünkü. O dönemin bağımsız gazetelerini veya şiirlerini falan okuyamaz hale gelir. Geçmişle olan o organik bağ tamamen koparılır. Çok korkunç bir zihin kontrolü bu. Kesinlikle. Genç nesil sadece ve sadece devletin yeni alfabeyle yeni süzgeçten geçirerek bastığı o steril kitaplara mahkum edilir. İnanılmaz yani dili bir iletişim aracı olmaktan çıkarıp geçmişle arana çekilen bir duvara dönüştürüyorlar resmen. Aynen öyle. Ama işte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Devlet bunu yapsa bile halk dili bükerek kendi direniş alanını yaratmaya devam ediyormuş. Evet, halkın zekası devreye giriyor orada. Bu bana hep şunu hatırlatır. Hani aile içinde veya çok yakın arkadaş grubunuzda sadece sizin anladığınız, dışarıdan birinin duyduğunda hiçbir şey anlamayacağı o özel mizah kodunuz vardır ya. Tabii o iç şakalar falan. Aynen. İnsanlarda resmi söylemde asla yeri olmayan o yerel lehçeleri, eski atasözlerine gizlenmiş şifreli eleştirileri kullanmaya başlıyorlar. Kelime oyunları yapıyorlar bir nevi. Yani koca bir devleti kendi aralarında trollerken devletin memurlarının ruhu bile duymuyor. İnanılmaz bir sistem. Kelimeler üzerinden dünyanın devletin dayattığı kurgudan ibaret olmadığını birbirlerine hatırlatıyorlar aslında. Buna Sapo iklimin metninde bilişsel özerklik deniyor sanırım. Yani kendi gerçeğini tanımlama yeteneği. Çok doğru. Ve bu özerkliğin kalesi de sanırım aile. Evet, direnişin en sarsılmaz çekirdeği ailedir. Normalde vatandaşa adaleti okullar falan öğretmez mi? Vatandaşlık kurumlarının işlediği demokratik bir toplumda, evet, bireye adaleti, hak aramayı, onuru, okullar, sivil toplum kuruluşları, bağımsız mahkemeler falan öğretir. E bu rejimlerde onlar yok ki. Aynen. Bu kurumların içinin boşaltıldığı sadece devletin birer propaganda aparatına dönüştüğü bir sahtekar rejimde, aile bir anda öznelliğin okulu haline gelir. Aile mecburen o rolü üstleniyor yani. İnsan kalmanın yolları, dürüstlüğün değeri o evin içinde o mutfak masasında korunuyor. Tamam, evin içinde mutfak masasında bu gerçeklik korunuyor diyelim. Hı hı. Ama o evin kapısını açıp dışarı çıkmak zorundasın sonuçta. Hani işe gitmek zorundasın. E mecburen hayat devam ediyor. Devletin kurduğu pazardan alışveriş yapmak, o polislerin beklediği sokaklarda yürümek zorundasın. Kesinlikle. Dışarıdaki bu fiziksel ve ekonomik baskının içinde hayatta kalmak, o zihinsel bütünlüğü korumak nasıl mümkün oluyor? Açıkçası bunu çok merak ettim. Sapar iklim burada çok güzel bir referans veriyor. Felsefeciler Hannah Arendt ve Václav Havel'in çalışmalarına dayanarak ikili yaşam veya maske ve yüz kavramını önümüze koyuyor. Maske ve yüz. İnsanlar sokağa adım attıkları anda o görünmez maskeyi takarlar. Kamusal alanda herkes sadık vatandaş rolünü kusursuzca oynar. Gerekirse o mitinglere gidiyorlar falan. Aynen o içi boş sloganları bağırırlar, istenen renkte giyinirler, yalan beyanlarda bulunurlar. Ama bu bir teslimiyet değil diyorsun. Asla. Bu sistemin dayattığı delideye karşı zihni koruma sanatıdır sadece. Evet yani bu kesinlikle bir ikiyüzlülük falan değil, bayağı hayatta kalma mekanizması. Evet, de bir hayatta kalma taktiği. Şöyle düşün, otoriter devlet uzaktan bakıldığında böyle devasa, aşılmaz bir kaleye benziyor değil mi? Hmm. Ama o maskeli kalabalığın arasına karıştığında aslında o kalenin sadece ucuz kontraplaktan yapılmış bir tiyatro dekoru olduğunu fark ediyorsun. Çok güzel bir tabir. Tiyatro dekoru, evet. Herkes bunun bir oyun olduğunu biliyor. Kimse sokağa çıkıp bağırdığı slogana bir saniye bile inanmıyor aslında. Ruhu bile orada değil ki, bedeni orada sadece. Aynen, herkes sessizce birbirine çaktırmadan o maskenin topluca düşeceği, birinin o kontraplak dekora tekme atıp yıkacağı o anı bekliyor. Ve diktatörlerin en büyük zayıflığı da bu aslında biliyor musun? Nedir? İktidarları kendi o mutlak güçlerine değil, insanların o kurallara göre oynamayı kabul etmesine, o tiyatroya tahammül etmesine dayanıyor. Maske düştüğü an oyun biter. Yani halk oynamayı bırakırsa sistem çöker. Aynen öyle. Ve bu tiyatronun sadece siyasi bir sahnesi yok, bir de ekonomik sahnesi var ki Metin bunu gölge ekonomi olarak tanımlıyor. Kara borsa falan mı yani? Aynen. Batılı böyle demokratik bir ülkeden bakan bir gözlemci için kara borsa, işte elden ele yapılan yasa dışı ticaret veya kayıt dışı el sanatları falan basit bir suç veya az gelişmişlik göstergesi olabilir. Hı hı. Vergi kaçırmak gibi algılanır normalde. Kesinlikle. Ancak sömürgeci bir matrisin içinde bu doğrudan bir ekonomik direniştir. Neden peki? Çünkü devlet yasal ekonomiyi sadece kendi elitlemi zenginleştirmek için kullanır. Vergi adı altında halkı sömürür. Anladım. İnsanlar da ben sana sen bana diyerek o hırsız devleti tamamen aradan çıkarırlar. Kendi aralarında bir ekosistem kurarlar. Yani gölge ekonomi sadece ucuza mal almak falan değil, doğrudan devletin aracılığını reddetmek anlamına geliyor o zaman. Kesinlikle öyle. Bu sayede insanlar ağ kurma, birbirine güvenme ve dayanışma becerilerini hep canlı tutarlar. Harika bir hayatta kalma refleksi. Sapar iklimin analizi bunu göçebe etiğiyle çok güzel birleştiriyor mesela. O nasıl oluyor göçebe etiği? Şöyle ki, bu coğrafyanın DNA'sında var olan göçebe kültürü, tepeden inme dikey otoriteye karşı en büyük kültürel bağışıklık sistemidir aslında. Tarihsel bir kökü var yani. Evet, siyasi sahtekar çıkar, tek adam benim, hepiniz bana itaat edeceksiniz derken göçebe ruhu yatay bağlara dayanır. Kabile, köy içi dayanışma falan mı? Aynen, akrabalık, karşılıklı yardımlaşma ve yaşlıların o bilgeliğine saygı falan ön plandadır. Bir kişinin herkes adına karar vermesini reddediyorlar. Aynen öyle. Göçebe kültürü kölelik mantığını kökten reddeder. Bu kodlar devletin kanunlarını çok altında, toplumun bilinçaltında sessizce yaşamaya devam eder. Mutfağın içindeki sırlardan sokağa, işte o tiyatroya ve pazar yerindeki gölge ekonomiye kadar geldik. Peki eğer devlet sokakları, okulları falan bu kadar sıkı kontrol ediyorsa, Hı hı. insanların adalet duygusunu, hakikat hissini arayacağı başka nereler kalıyor ki? Yani devletin ulaşamayacağı sınırların ötesine falan bakmak zorunda kalmıyorlar mı? Çok mantıklı bir soru. Hakikati yeryüzünde bulamadıklarında bakabilecekleri iki yön kalıyor. Nereleri oralar? Yukarıya ve dışarıya. Hmm. Yukarıya baktıklarında özellik alanı olarak din kavramı karşımıza çıkıyor. Neden din bir özellik alanı oluyor ki? Şöyle düşün. Sahtekar lider neden dinden, o gerçek dindarlıktan falan bu kadar korkar sence? Gücünü paylaşmak istemediği için mi? Aynen. Çünkü din, liderin zirvede olmadığı alternatif ve mutlak bir değerler hiyerarşisi sunar. Evet, zirvede Tanrı var sonuçta. Diktatör her şeyin merkezinde olmak ister. Oysa gerçek inançta zirvede Tanrı vardır, merhamet, adalet ve dürüstlük vardır. Lider bu tehdidi gördüğü için dini hemen devletleştirmeye çalışır. Kendi kontrolünde bir din yaratmak ister yani. Kendi devlet dinini yaratmaya çalışır. Diyanet kurumlarını, din adamlarını emir kulu memurlara çevirir falan filan. Kendi günahlarını aklayacak fetvalar verdirtir onlara sürekli. Tam olarak öyle. Ancak devletin asla kontrol edemediği, insanların o kalbinde yatan sivil dindarlık, her zaman yeryüzündeki o yozlaşmış sahtekar mahkemesinden çok daha yüksek, mutlak adaletli bir mahkeme olduğunu hatırlatır herkese. Adalet hissini canlı tutuyor yani. Bu diktatörün asla ulaşamayacağı, insanların üç dünyasındaki en güçlü psikolojik kaledir. Peki ya dışarıya bakanlar? Metnin dış aynalar dediği kavramdan bahsediyorum hani. Evet, o da meselenin diğer boyutu. Sınırların ötesindeki diaspora. Ülkesinden sürülmüş aydınlar, mülteciler, aktivistler falan. İçeride tüm tarih kitapları sansürlenmişken, o devasa makine çalışırken onlar dışarıda herhalde doğruları anlatıyor. Aynen, dışarıdaki sürgündekiler sansürsüz tarihi yazmaya devam ediyorlar inatla. İçerideki tüm aynalar böyle sirk aynası gibi çarpıtılıp devleti dev, halkı cüce gösterirken diaspora o ulusun gerçek yüzünü yansıtan net bir dış ayna oluyor. Alternatif medya falan kuruyorlar değil mi? Okullar açıyorlar. Kesinlikle. Araştırma merkezleri kuruyorlar, alternatif medya kanalları oluşturuyorlar. Dünyanın o sınırların içinde hapis kalmış insanları unutmasını engelliyorlar. Bu çok kritik bir rol. Hani bu sahtekar liderlerin kendi sonunu hazırlaması gibi bir şey aslında. Baskı kurdukça dışarıda bir ayna yaratıyorlar. Antılarına da değinmek gerekiyor. Rusya örneği falan vardı sanırım metinde. Evet, Sapar iklimin sunduğu bu çerçeve sadece Türkmenistan'la sınırlı değil. Mesela Exile Lab'ın Rusya'daki güç dönüşümünü ve 1990'ların o oligarklarını inceleyen modüllerine baktığımızda da birebir aynı mekanizmayı görüyoruz. Nasıl yani? Onlar da mı sahtekar lider klasmanına giriyor? Tabii ki Sovyet bürokrasisinden gelip kapitalizmi inşa etme rolünü çalan ama aslında hiçbir serbest piyasa kurumu falan yaratmayan siyasi sahtekarlar onlardı. Sadece kaynakları yağmalıyorlar değil mi? Aynen. Sadece pastayı bölüşüyorlar. Lider koltuğu için en ufak bir tehdit hissettiğinde hukuku tamamen yok sayarak Berezovski vakasında olduğu gibi eski müttefiklerini bile anında yok eder. Kurallar sadece onun iki dudağı arasında o zaman. Evet, çünkü sömürgeci matriste sadakat falan yoktur. Sadece hayatta kalma ve gücü tekelde tutma hırsı vardır. Kurumların olmadığı yerde kurallar sadece gücü elinde tutanın o anki ruh haline bağlıdır. Yani tüm bu analiz hani bizi dinleyen sana şunu söylüyor. Eğer böyle baskıcı bir rejimin parçasıysan ve ülkenin dışına itildiğine, o sistemden falan dışlandığını düşünüyorsan aslında yenilmiş sayılmazsın. Kesinlikle öyle. Tam tersi bir durum var. Tam tersine o ülkenin gerçek kimliğini, o bozulmamış değerlerini bir zaman kapsülü gibi dünyanın geri kalanına taşıyan en önemli elçi sen oluyorsun. Bu gerçekten çok umut verici bir bakış açısı bence. Bütün bu incelemeyi bu zengin kaynak üzerinden toparlarsak, ana argümanımız tam da şu noktaya varıyor aslında. Siyasi sahtekar liderler gücü ele geçirdiklerinde yeni modern ve özgür bir toplum inşa etmezler, edemezler, kapasiteleri yetmez. Ellerinden gelen tek şey eskiye dönmek. Hayatta kalmalarının tek yolu o eski baskıcı sömürgeci yapıyı, ranta dayalı ekonomiyi kopyalamaktır. Merkezden yönetir, ülkenin kaynaklarını sömürür ve en büyük silahı olan o korkuyla ayakta dururlar. Ve bütün bunlar olurken hani devlet o halkı bir eşya falan bir nesne gibi görmeye çalışır hep. Evet, makinenin bir dişlisi gibi. Ama o halk asla yok olmaz değil mi? Asla. Korku iklimi her zaman geçicidir. Fakat insanın onuru, o kendi kaderini tayin etme arzusu, o öznelliği çok kalıcıdır. O tiyatronun ahşap dekoru yıkıldığında, o kırılma anı geldiğinde halk her zaman oradadır ve hazırdır. Çünkü aslında hiçbir zaman halk olmayı bırakmamıştır zaten. Çok doğru tespit. Sadece hayatta kalmak için direnişini büyük annelerin anlattığı o masallara, dildeki gizli şifrelere, mutfak masalarındaki o fısıltılara ve pazarlardaki gölge ekonomiye gizlemiştir. Süreç bitene kadar yer altında bekler. Aynen bu sohbetten sonra tarihe, uluslararası haberlere veya o kapalı rejimlerden sızan görüntülere baktığınızda orada sadece çaresiz kitleler falan görmemelisiniz bence. Kesinlikle öyle. Çok daha derine bakmak lazım. O tek tip yürüyüşlerin, o devasa heykellerin gölgesinde görünmez yeraltı ağlarıyla hayatta kalma savaşı veren, aklını ve onurunu korumak için muazzam stratejiler geliştiren çok dirençli ve zeki toplumlar olduğunu bilmelisiniz. O maskenin altındaki yüz daima özgürdür. Bunu gerçekten çok iyi özetledin. Ancak e, bu derin incelemeyi bitirirken aklıma kaynak materyalin de sınırlarını zorlayan oldukça kışkırtıcı bir düşünce takılıyor. Nedir o? Ve bu sohbeti hem sana hem dinleyenlere bu soruyu yönelterek böyle hepinizi bu düşünceyle baş başa bırakarak bitirmek istiyorum. Merak ettim bak şimdi. Konuştuk işte tarih boyunca büyük annelerin fısıltısı, ailenin mutfak masası falan pazar yerindeki gölge, ağlar halkın en büyük sığınağı oldu dedik. Evet, direniş yer altındaydı. Peki ya bugün ya da işte yarın? Günümüzde teknoloji o sahtekar devletlerin gözetim kapasitesini tarihte hiçbir diktatörün hayal bile edemeyeceği kadar korkunç bir seviyeye çıkardı sonuçta. Maalesef dijital gözetim çok büyük bir silah oldu. Yani cebimizde taşıdığımız o telefonların, büyük annelerin hikayelerini anında dinleyebildiği algoritmaların, saniyeler içinde dildeki o şifreli kelime örüntülerini çözüp raporladığı bir dünyadayız. Evet, yapay zeka her şeyi tarıyor artık. Mutfaktaki o fısıltıların bile veri merkezlerine aktığı dijital bir çağdayız yani. Peki bu şartlar altında? Yeni sığınak neresi olacak diyorsun? Aynen öyle. Halkın o yeni nesil yeraltı sığınağı nereye inşa edilecek? Belki de asıl büyük savaş alanı artık sadece zihnimizin içi ya da evimizin mutfağı falan değil, doğrudan dijital dünyada arkamızda bıraktığımız o devasa veri izleridir. Dijital direniş alanı diyorsun. İnsan onuru algoritmaların gözünden nasıl kaçacak? Bunu bir düşünün. Ova, yine diňläp geçdik. Ildeşler. Ova. Şu näme aýdyk geçýär? Ýene Türkmenistanyň koloniýadan çykmadygyny, eger çykan bolsa, ýagny aýdyk geçdik 30 sany kritik sütünler bar. Şularyň birisi geçirilmedik ýagdaýynda gaty ulakan ýurduň tam nemesinde özbaşdak bolma mümkinçiligi ýok da. O birisi geçmeýän ýagdaýynda bu taýda hiç biri geçmändir. Biram ýurt garaşsyz boldy, bir tarap boldy, ýene näme boldy diýip o siyasi şarlatanlar var ortada. Koloniýanyň dowam etmesine hyzmat edýän. Şolar hakynda esasy temamyz bugün. O, bu taýda esasy sütünler diýdik, 30 sany kritik sütünler diýdik. Birki sanysyny aýdyp geçeýin. Birinji lýustrasiýa meselesi bardyr. Ýagny bir ýurduň mundan öňki taryhy nemelerini gepleşiklerimizde aýdyp geçdik-dä. Ýurt Russiýanyň koloniýasyndan çykmadyk. Giren wagty bar, çykan wagty ýok. Taryhy ýok. Muny aýdyp geçdik. Şu taýda eger çykan bolsa lýustrasiýa geçirilmeli. O syýasy, ykdysady reformalar geçirilmelidigini, arhiwleriň açylmasynyň gerekligini, topragyň mülki halka Kesilýär, ýaňky mikrofonyň şeýle. Rede zamkat edýärmi ýa? Şeýlemi? Şeýleräk ýaly. Belki internetden bolup biler. Mikrofondan däldir. Maňa görünýän bolmagy mümkin. Hawa. Hmm. Umuman şu ýaňky aýdyp geçen lýustrasiýa, arhiwler, toprak reformasy, syýasy reformalar, ykdysady reformalar, başga-da kän, edil hemmesini aýdyp belki sanap ýetişip bilmeris. Bular geçmeden bir ýurduň özbaşdak bolma mümkinçiligi ýokda. Esasy neme etmeli ýerimiz şu. Biram nähilek neme etýäris? Dil, dil diýip kän neme edip geçdik Sapar aga. Öňki gepleşiklerimizde aýdyp geçdik. Dil dil bilen ýok edýärler-de biziň zatlary düşünip bilme, görüp bilme, öwrenip bilme Nemämiziň ýoklugynyň esasy düýp sebäbi dili ýok edýärler. 30 ýylyň içinde 3 3-4 gezek alfabet değiştirip Kiril alfabesinden soň türkmen nemesi häzirki ulanylýana geçip şeýdip neme edýärler-de? Ýok edýärler. Taryhy özleri ýazýarlar, hafyzaýy. Ýani bu taýda halk belli bir ýere çenli jogapkärdir welin ýöne hemmesi halkyň günäsi däl. Meniň pikirimçe. Sadece dili ýok etse. Şu matrisaň içinde başgaça bolma mümkinçiligem ýok-da. Sen bilimiňde, okuwyňda Nä syn edip görseňiz, nä türkmen mekdebi gutaryp, o türkmen sirk nemesinde ýaşap ýören adamlaň, ýagny kritiski myşleniýe diýip bir zat bardyr. Hmm. Şonusy gowşakdyr. Görnüp durandyr, daşyndan seredäýmelidir. Hawa, bunu düzetmek üçin sen bilim sistemaňy düzetmeli. O sen bilim sistemaň näme üçin şeýle? Bu kolonial nemäň nemesi? Ol seni sömürmek üçin şeýdilip edilýär-de. Olaň gelşi seni e, bir baý, erkin, bagtly millet etmek üçin gelmediler. Hmm. Ony nähili propaganda bilen nemedeňde de o Orsýet nirde, Garagum çöli nirede? Hä? Hawa, çölde näme gözläpdirler? Hawa. Diýen soraglar Seni çykýar. ýörite seni bagtly etmek üçin gelendendirem. Onuň şo sistemaň hiç bir zady üýtgemedik. Hawa, gep şo taýda. Ine şo tütünleň otuzyny sanadyk-da, onuň kyrky, ellä-de ýetip bolýar. Şolaryň hemmesi 1991-nji ýylda reforma edilmeli zatlar. Başlap, bir günde edilýän däldir elbetde welin, ýöne başlan güni, sagady, nemesi 91-nji ýyl bolmaly-da. Hawa, sen garaşsyz boldum diýen günüň ertesinden, bir günden, hawa, Ýa biliňi guşap şo reformalar bilen bolmaly-da, syýasy reforma. O sen syýasy reforma geçirmeseň, ýaňky öňki syýasat nähili, şony dowam edersiň. Hä? Ýa ykdysady reforma geçirmeseň, öň ykdysadyýetiň nähili işleýän bolsa, şony dowam edýäň. Şo adam dowam edip dur. Bu gizli zat däl, görmez ýalak zat däl, bilmez ýalak zadam däl. O nämäni üýtgetdi? Ne seredip görüň. Reforma ýok. Hiç hiç bir zatda da ýok. Esasan bilimde. Okuwda, bilimde. Bu ýaňky şular ýalak matrisaň içinde-de 100 ýyl özüni saklap bilen halkyň beýnisi gowşak ýa-da genetikasy gowşak diýip bilmersiň. Şonam saklap ýörler. O saklap bilýänleriniň düýp sebäbi ýaňky şulaň elinde geçen gorky mehanizmi bar. Ýöne kolonial nemeden. O kolonial nemäň gorky mehanizmi seni sömürge statusynda gul hökmünde saklamak üçin güýçli bolmaly olar. O işi bilýän adamlar. Ol şo şulaň eline geçdi. Mustafa şarlatanyň. Ne şu wagt siz ne birine Türkmenbaşy Beýik Serdarymyz näme diýýäňiz, şeýlemi? Beýlekisine Arkadagymyz diýýäňiz, hä? Ýene birine Arkadagly Arkadagly Serdar diýýäňiz, hä? Şolaň hemmejesi, ýa türkmeniň goýny bardyr. Biziň döwrümizde 14-15 milliondy. Şolaň çöri bardyr, dersi. Hmm. Türkmenistan üçin şulaň Türkmenbaşysyny, Arkadagyny, Arkadagly Serdaryny goşaňda şu goýnuň çöri türkmen üçin has peýdalydyr. Oňa deňeşdirip göräýiň. Dökün edip ulanyp bolýar. Hä? Hawa. Ýer, ýeri şorladanok, gaýtam tersine. Miwe alýaň, ekin alýaň. Bular näme etdi? Özüm gahryman bolup böyle. Etmeli zadyň birinem etmedi. Yani şu 30-yň içinde bir meseläni ine lüstrasiýa etmesek, o watan dönügi ýalyk derejede jenaýat demesi bar-da, agramy bar. Watana dönüklik her biri ýa-da syýasy reforma etmän üçin ýa-da ykdysady reformany etmän üçin her biri watan dönügi. Erbet eden nemesi däl, şony etmän üçin hawa. Bular näme edip ýör? Bular etmekden geçen üstüni ýapýarlar. Nädip o gahryman bolup ýörler? Nädip arkadag bolup ýörler ýa nädip türkmenbaşy bolup ýörler? Ýa sagtakär şarlatanlygy şo taýda ýatyr-da. Hiç zat etmedik. Bu halka hyzmat meselesinde hiç zat. O edip biljek derejedäki adamlaram däl. Hiç biriniň ne ylmy bar, ne bilimi bar, ne tejribesi bar, ne ukyby bar. Ýok. Barlap görüň. Çykaryň dan egzamin alyp görüň birinden. Deňäp görüň. Ýöne gepini bir ýarym sagat gürlediň däni diňläp görüň. O awtobiografiýalaryna serediň. O nirde okapdyr, näme iş edipdir, ne ýapypdyr, o suw getiripdirmi, küýze döwüpdirmi? O hemme zat görünip dur. Onuň nähili bular serdar bolýarlar. O hemme zat teatr, sahna. Bir topar şarlatan. Bu şarlatan sözem men hem demedimok. Men hem bir döwlet ýolbaşçysyna bu şarlatan diýip ýörmek bir gelşiksiz zat diýen bolun. O ýaňky Soltan Sanjar bular entäk diýdi. Bu iň sypaýy nemesi şarlatan diýdi bular. Onuň bular ýeke däl diýdi. Dünýede bular ýaly tejribe kän. Hmm. O syýasy şarlatanlyk diýen. O şu ýaňky lýustrasiýa sözünden gorkuşlaram, nemeşlerem şol. Ondan biz ýeke ýaňky bu şarlatanlar barada nemedem ýok. Şuňa garşy göreşip ýörenler bar. Olaram şu şarlatandan üýtgeşik däldi. Olaňam sijiline seretseň, hiç biriniň waspy nemesi ýokdur. Käri hünäri bir bir neme tejribesi. Oň üstüne-de ýaňky şu 30 mesele bar, düýp meseleler. Bir döwlet azatlyga çykanda bir kolonial nemeden sypaňda o edilmeli döwlet o reformalar bar. Şolar oppozisiýa tarapyndan bir ýerde ýeke biri ýöne ýa sözlem höküminde publiçno aýdylan ýerem ýok. Oňa gelýän ýer birleşin edenoklar, neme edenoklar, sebäbi şo matrisaň içinde ýetişen adamlar üýtgeşik bolmaga kän bir mümkinçiligem ýok. O hiç biriniň kritik myşlenisi ýokdur. Burundan aňryny görübem bilýän däldir. Şu syýasy reform etmelidigini o bilýän ýeke oppozisioner men görmedim-de. Men bir 30 ýyl syn edip gelýän. Heý dillerinden agzlaryndan eşidipmidiňiz syýasy reform etmeli. O bolmasa öňki öňki sistema galdy diýmek bolýar. Geçen sanlar. Reform etmeli. Ýa-da şu mülkiýet demesine geçmeli diýlen demändi. Eşden ýeriňiz barmy? Men hökümetden demedem o, oppozisiýadan demedi. Ýok, buluň intellektual derejesi üýtgeşik neme däl. Ýöne ýaňky reformalary 30 sany ýeke-ýekeden de geçer. Bu syýasy reforma da girýär buň içine, ykdysady reforma da girýär. O bilim sistemasy hem girýär, sosial sistemasy hem girýär, ykdysady bazar ykdysadyýeti hem girýär. Ýo, ýer ýerli ýönetim girýär. Media girýär, azat media. Hukuk girýär, o güýçlüň aýrylygy girýär. Girýär-de girýär bu. Sanasak, ýa bar gepleşigi şolaryň sany bilen gutarmaly-da biz. O lýustrasiýa-da girýär, taryh bilen ýüzleşme, KGB-nyň arhiwlerine çenli. Dogry, şu zatlar barada o resmi tarap gürrüň etdimi ýa-da beýleki tarap? O taýda o deme tüweleý turup üýtgedmedi. Bra, bilýän adam ýok. Bolan bar bolsa aýdardylar. Ony aýtmaýan bolsa hiç kim bilenok. Olaram bilenok, bularam bilenok-da. Ýöne ýaňky vlast neme tagt ýa mutluk ular gerek o şo mutluk o neme uruş şo taýda. Halkyňam näme üçin bilmeýänini aýdyp geçdi ýaňy. Ýok. Günä halka neme däl, bu halk o matrisaň içinde başgaça neme diýip bolanokda. Düşünäýeňde de men o bunu irräk düşünenleň biri de, o menden arak düşünen başga da kän. Ýöne ýaş nemede. O şu wagtlar neme edip ýokam, ýaňy bir 40 ýaşan ekenimde. Dolam däl bu entek. Kyrka-da ýetmedik ýerlem bar. O biz sömrüge döwrümüz men o student döwrümizden. Men ýa-da kursowoý nemelem bar. Şony kabul edenokdylar-da. Bu osnovnoý fond barada. O ýa inwestisiýa bolýar-da, neme, kap položeniýe. Hmm. O men Pribaltika bilen deňeşdirýärdim-de. Onnoňam ýaňky Orsýet. Mundan ýa slawýan döwletler we Belarussiýa, Ukrainany deňeşdirýän. Olaň kaplaşeniýesi indi san boýunça ýa ýaşaýjy nemesi boýunça Pribaltikada Latwiýa, Litwa meňzeşräk-de biziň köpräk bolýan. Olaň kaplany nemesi kaplaşeniýesi 2,7 esse. Ýa onlarça ýyl tablisany nemedeňde. Ortalama 2,7 esse kän kaplaşeniýe berilýär-de. Dogry. Bu da 30-40 ýylda nähilek bolýar? O sen nirde bolarsyň, olar nirde bolar? Nemelerine gabat gelmeýärdi diýmek. Ýok, ýok. Ol ol ýaňky ýa kritiski myşleniýe neme biraz ýa neme ýaňky analiz neme ýakynrak beýinler derrew çykarýar bu zatlary. Ol bizde kän bir neme-de bolmaly däl, ýa kabul eden bolsalar, ony kabul etmediler, apolitiçnyý diýdiler-de şo wagt. Gaýtam meni öjükdirdiler. Bu duýgular hasam diri tutmaly boldy-da. Hmm. Bolmasa ýaňky Ýöne bilmedik tran bolup kabul edip demeden bolsa, meňem ýadymdan çykyp giderdi bulaňkam. Kabul edip ondan soň eden kişi bolup ýygyşdyrsalar diýýäňizmi? Belki. O işlän döwrümizde-de şol. O biz ine pagta ekýäs-de. Şeýlemi? Hmm. O pagtamy satyp bilemzok. Biri saňa fond bermeli ýa. Bu fond diýmek ol eýesi, pagtaň eýesi Lekpromsyrýo. Şol sat diýse, girek we iber diýse, şo taýy iberýäň. O nähilek beýle bolýar? O pagta meňki diýende. Ýok diýen. Hemme ýerim bagly, geçjek zadyňam ýok. O demir ýoluň hem şoň üstünden geçip gidýär. O sen güneş demäňem ýok, ýa. Biri aljak diýende-de puluny tölemäge, ýa bankyň bolmaly-da, walýutny çoduň bolmaly, o zatlar ýok. Hmm. O döwürde. Oýny biziň Sapar aga, oýny biziň düzgünimize görä oýnamaly diýýärler-dä, diýmek. Hawa. Hawa, biz şo ýykylan soň ol bulaň özlerem darap nemetdi-de. Şulaň işgärleriniň köpüsini, Nowa Ekspertiň işgärleri bardy. Özümiz işe aldyk. Elektromsyrýoň işgärlerini, hawa, puluny men berýärdim. Başgaça işläp bolanok. Hawa, şeýdip ýolumyzy açdyk. O sen gullallan näme ol? 91-nji, 90-njy ýyllaryň nemesi, hawa. O ýerlerinden ne, ýaňky şu pagtaň çykýan ýerleri bardyr, portlar. Odessa, Iliçowsk diýýär. O demir ýolda Çop diýen deme. Çehoslowakiýa çykýanlar. Hmm. Norilsk. Onuň Wladiwostoga çenli. Ýaponiýa tarapa o taýak gidýär. Hemme portlaryny gezip çykandyr, hemmejesini elimize aldyk-da. Hmm. Çykaryp bilen oba sen. Hemme zadyň bagly. Oba diýmek, şu zatlary görenden soň hemme pikir gelmeli da mantyk olarak. Senem şeýle pikir eden bolmaly. O biz bu zatlary ýaňky döwlet ýolbaşçylaryna düşündiribem bilemzokdyk ol bu zatlardan habarlaram ýok. Diýmek, biz özümiz iň bärkisi pagtamyzy özümiz satyp bilmeýän bolsak, diýmek bu sistemany düzeltmeli. Ýaňy sanap geçen reformalaryň hökman geçirilmeli bolýar. Şo taýa barýar-da. Başgaça, başgaça sen nähili etjek? O ýene-de biraz biz saklan bolsa ol gaz turbalaryny bellerinden alýardyk orta. O şu wagt ýaňky olar hem aljyraňly o iň ekabyry ýaňky sowet postsowet demäň içinde iň ekabyrlaryň biridik biz. Ýöne turba bize degişli neme ýaňky edil kär hünär neme boýunça ýaňky wezipämiz boýunça bize degişli däldi. Ol Nazary Toýlyç golaýyny goýberenok. Ony men ýanyna aljak bolup kän neme diýen. Hmm. O alyp bolýar. O hakymyzam bar biziň. Turba biziň hasabymyzda gurlan. Ana şu zatlara düşünýän, bilýän o nemetçe adamlary ortadan aýyrmalylar. Şonuň üçin biz halk duşmany bolup ýörüs. O reforma başlanydyňam ne? Sowet Soýuzynda iň ilki ýer suw reformasyny başlan Türkmenistandyr. 92-nji ýylda men zam ministr bolan günüm ertesi başlandyr. Özem iň aktiw, özem tiz, operatiw o. Özem dünýä belli bir deme bolup galýardy-da. Şony geçirmeseňem şu güne düşjegimizi şo wagt aýdýardyk-da. Ana o Baba Kulyýew öldi neresse. O ýatan ýeri ýagty bolsun. O şoňa düşündirýärdik-de. Düşünenok. Ýolbaşçymyz ýöne düşündirmek kyn. Oňa men deme peredaça girmezden bir ýarym sagat öň bir TikTok demede Gurbangulyň nemesini görkezýärler. Ýaňky ýygnagynymy? Ýygnagyny, oba hojalyk nemesini ýygnapdyr. Oba näme plan bolaňzok näme diýip. Şu wagt. 1900 2026-njy ýyl. Ýok, şony bir diňläň, bir ýerde tilkisini tapan goýsun şu taýyk neme. Ýok. Gygyran ýok öyle nemeden bolýar. O içinde bir dogrusyny aýdaý sen etjek. Ýok, şarlatan bular. Özem jahil sowatsyz. Etjek diýenini edip bilme mümkinçilikleri ýok-da. Bilgi ýok. Bilgi bolmasa bolmaz-a. Bular ýa Türkmenistanyň Orsýetiň koloniýasynyň bolanyny entäk kabul edenoklar. Bilenoklar hem, duýanoklar. Hakyky gul. O ilki şo sözden başlaýandyr. O biz postsowet däl, postkolonial bir döwlet. O şony kabul etmeseň, o beýleki reformalar gerekdirem öýdeňok. Edil şu wagt Gurbangulyň bolup ýörşi ýaly, ýa beýleki oppozisionerleň bolşy ýaly. Hawa. Bular kabul etsin etmesin bu taýda halk bar. Bu halk günäkär däl elbetde. Bilenok bilerek jahyl goýuldy. Bilenlerem ortadan aýryldy. Ýöne indi bilýäler. Biz ine şu wagt döwlet syryny açyp otyrys Sapar aga. Sen döwlet syryny açyp otyrsyň. Hawa, döwlet syry özem buny biz ýörite ýa şular arhiwini açmansoňlar şu arhiwleri adamlaryň ýadyny neme diýerse bu uly zatdyr. Bularyň arkasynda hiç zat ýokdur. Ildeşler, ne şuny gaty berk belläň. Siziň şulary sessiz gorkup ýa-da başga näme bilen kabul edýän eden döwrüňiz demesinde şular ýaşap bilýär. Şony goýan günüňiz, şulary kabul etmedik günüňiz, ertesi ýok şular. Şularyň aňyrsynda hiç zat ýok. Ne akyl bar, ne bilgi bar, ne neme bar. Ýöne elinde şu karatinli mehanizm bar. O ol adamlaram düşünibem edenoklar. Ol indi ýöne jenaýat. Olaň ýeke öz gelejegi däl, çaga-çugasynyň gelejekleri kör edilýär-de. Ondanam habarlary ýok. O kime hyzmat edýänlerini bilenoklar-da. Bular ýaňky şo birinji adamyny gorýas diýip şony gorýarlar. Ony ýeke ony goranoklar, ol turbany gorýarlar. Şo gulçulygy gorýarlar. Iň neme, dogry nemesi. O şo kolonial sistemany gorýarlar. Şoň üýtgemesine päsgelçilik görýärler. O bilim hem şeýle. O bilimi ýaňky täzeden bir çagalar kritiski pikir edip biler ýalak. Diňe ol ýat tutup, gygyryp demedip örülen okuwdan adam adam bolup bilmeýär o taýda. O kritik myşleniýe de ýokdur. Ilk bilen şuny öldürýändirler. Ony syn etseňiz obadaşlaryňyz görünip durandyr. Soragsyz, sowalsyz kabul etmäni öwretýärler ýerine-de. Hawa, hawa. Kritiski myşleniýe diýende eleştirel düşünme, türkçeläp aýdaly, belki düşünenler. Hawa, türkmende kritiski myşleniýe neme, ýa sözem ýok, ýok edilýär-de. Ýok, ýok. Gulçulyk demesiniň, ýa matritsasy şo zatlary ýok edýändir. Ýat tutmak demä geçýändirler. Ana kritiski myşleniýäň ýoklugy, o sen bir sistemada öň işläp, ýaşap ýören bolsaň, o sistemada sen seni basyp alyp, ýagny sömrüp ýören bolsa, o gidensoň oň goýan sistemasy üýtgemeli dälmi diýmeli-dä, şeýdemi? Hala, ýaňky kritik myşleniýäň bar bolsa. Ýok, şony diýip bilen ýeke oppozisioner ýok. Siz üns beriň. Sen ony üýtgetjek bolup ýörsüň o taýda. Näme? Ýaňam aýdyp geçdiň-de, öňem aýdypdyň Sapar aga, hamyr maýasy bir diýip. Hamyr maýasy bir bolsa onuň neme etme mümkinçiligi ýok, diňe daşyndaky nemesi başga, reňki dürli-dürli reňk bilen. Ine şonuň üçin neme etýäs-de Sapar aga biz ine şu Exile Lab-y ýenäm bir gezek men reklama etjek. Eleştirel düşünme, taryhy öwrenme, Gaty kän nemeleri öwrenip bilýäňiz şu taýda. Hawa. Belki bir bada düşüniksizem bolup biler ýöne ýuwaş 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 neme etseňiz diňläberseňiz yzygiderli bir birini tamamlaýan hem köpräk edil şol bir neme gaýtalanýan ýalak görünýär ýöne aslynda şeýle däl. Ýani ana nemesi kartina bir ýöne detaýlary başgada. Şu sebäpden görüň Exile Lab kanalymyzy. Ýoga şol ýüzden geçdi epetli şolaň her biri ýaňky Türkmenistanda 25 sany uniwersitet bar diýdikde. Şol ýöne bir temasy şoň içindäki 25 uniwersitetdäki kafedralaryň hemmesiniň jeminden gowy bilgi berýändir. Diýir, her bir kitapdyr. O özem ýaňky ylmy derejesi ýaňky doktorskini, kandidatskini o gorap biljek derejedäki kitaplar şolaryň her biri ýa ýüzden geçendir. Ýaňky içindäki bilgi nemesi. O siz o pagta egip ýören daýhan oňa düşünmesi elbetde kyn, ony bilýär. Ony gaýtalap-gaýtalap neme etse, o daşlar ýerbe-ýer oturýandyr. Bizem boldugyça bir ýeňil dil bilen neme eder ýalak edýäs-de. Şoň üçin ýaňky neme käbir programmalary ulanýas. Gepleşik nemelerini adamlar ýeňil kabul edip biler ýalak. Düşünikli bolar ýalak. Ýo. O ne? Siziň Arkadag diýen ýigidiňiz şarlatan. O Gurban Geldimi, Gurban Gulumy? O şarlatan, hakyky şarlatan. Ine şu reformalaryň haýsy birini Adyny tutup biler. Ýetdiň diýibem demedip hemimiz uly bolmagy mümkin. Haýsy biriniň ýöne sözlemini bu ekrandan aýtdym. Şu gerek diýip. Syýasy reforma etmeli ýa-da lýustrasiýa etmeli ýa-da ýer-suw reformasyny etmeli diýip sözlem guran ýerlerem ýok-da. Ýa-da bilim sistemamyzy reforma etmeli. Bu öň aňyrdan gelýän kolonial nemäň nemesi. Diýen ýerlerem ýok, diýip bilen ýerlerem ýok. Bu diýmelidir diýen pikirem ýokmukan diýen. O şu demäň içinde-de üç nesil ýetişdi-de. Diýmek, ol ýaňky töweregi durşy bilen özi ýalakdy. O şolaň içindenem ýene-de oppozisiýa döremelidir. Ony oppozisiýa Marsdan gelýändir öýtmerin. Olaram şol. O ýöne bu çözüm bar. O. O prezidentler ömürlik bolup neme diýendirler, olar hiç wagt ömürlik bolup bilýän däldir. O halk o dowamlydyr, ömürlik. O bu halklar neçe soltanlary, şalary, nemeleri gördüler. O Soltan Sanjara sorag berýände seň döwrüňde nägilekdi şular ýaly şarlatanlar. Gülýär o-da. Siz o gaty aýybam daşyndan. Ýaňky bulaň iň agyr nemesi bir milletiň onuryny depelýär-de. Kemsidýär milleti, dünýä kemsidýär-de. Oň mertebesini, degerini depelýär. Şolaryň hereketi şol. Şoň üçin şo otuzyň biri atuwa mynasyp-da. Şony birini etmeseň atuw jezasyny bereňde. Sebäbi oň aňyrsynda millionlar ýatyr adamlar. Gelejegi. Täze nesliň gelejegi. Ondan bulara o şarlatan diýmek, gahryman diýen ýalak bolýamykan diýdim. O ýygnaklaryna zadyna serediň. O käte men içinde biri turup dogrusyny aýdaýsa näderkän diýip o şeýdip neme diýen ol indi. Meni e, Bizde kollegiýa bolýardy hep nemede kwartalda bir sapar entäk sowet nemesi ýykylmakan ýykyljak ýykyljagyň öňünde 86-njy 87-nji ýyllarda Gosagropromyň kollegiýasy onda çykadan sekretar çykalara çenli gelýärdiler. KGB-sy nemesi bar. Özem şu pagta siçeni barada neme geçýärdi. Hmm. O hlap gowy dela diýip, o ähli dünýä gygyryp ýördi şo döwürlerde. Ondan ýaňky Muhtar Huseýnow birinji orunbasary Agropromyň. Ol çüňkde otyrdy, barmagyny neme edip, şundan soraly diýip. Ony bu ogurlygy nädip goýup bolýar diýip. Sizemi soradylar? Hawa, hawa, neme ondan Atagylyç aga diýip ýaşuly pagtaçy otyrdy. Ondan aşak seredip birden dogrusyny aýdaýsa näderkä diýýär-de, ondan meňem nemämden çekýär. Hawa, Sapar diýýär, aýtma diýýär, otur neme diýýär. O da bilýär. Hemme kişi bilýär. Sapar. Nalak o. Bu bir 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 halkyň ykbalyny beýdip ýatyrmak. Meňä agyrma gidýär, bilemok, o size nähilekdigini. O men şu siziň öňüňizde o pul üçin ýa bir abraý üçin ýa plan zat üçin çykýar diýseňiz, bilmedim, ýalňyşarsyňyz. O ýöne gaty demäme gidýär-de. Özüm ben Putin tanýan da. O Putin bilen saunada bir hepde bir hepde şu töweregindäki adamlar bilen neme etdik. Leningradda. O bir topar neme mafiozi neme. Ýurt şolaň elinde. Kriminal, durşuna kriminal. O şu wagt ylgap hyzmat edip ýören oglan gözüňe diýilenok. Ol premýer ministr bolanda Leningraddan oglanyň biri jaň edip ýadyňa düşýärmi Putin o şu banydaky seň jedelleşýän oglanyň diýýär-de şu premýer ministr bolup goýdany diýip. Şo. Trajikomik diýýärler. Hawa. Sapar aga. Şeýle bir ýagdaýymyz bar. Bir tarapy gülkünç welin bir tarapam adamlaryň jany bilen häli dogmadyk çagalaryň geljegi bilen oýnalýar-da. Hawa, hawa. Bulam biziň ýalak düýpli bir halklar üçin neme-dä ýokuş bolmaly. Gaty. Gaty ajy, nä, nä Türkiýede gulçulyk edip ýör-dä ildeşlerimiz. Bir, birki million awam kanýan bol. Resmi demesem az däl boldy ýöne. Köp köp. Gaty utanç. Ýöne men utanjam däl. Men Stambula gezip köpräk gezdim diýip bilýän. Welin her baran ýeriňde iň bärkisi birki sany türkmene gabat gelýäň. Şondan göz öňüne alsaň kän. Mejbury ýagdaýda. Baý başlyk biri hyzmatkär saklap ýören türkmen görýän dälsiň. Ýok, men hiç gabat gelmedim. Hyzmatyny edip ýören türkmen görýän. Menem şonuň içinde bu arada. Menem hyzmat edip ýören türkmen. Hawa. Bu meseläni. Hawa, siziň ne günäňiz bar? Bolmasa hemme zadymyz bar. Özem artygy bilen ýöne burnundan guýaýmaly. O ýeke Türkmenistanyňky däl, ähli Türküstanyň nemesi bar. Men şoňa bir giden bir monografiýa ýazdym. Ýagny manysy ýerbirini Türküstan diýip. Hmm. O Ýewropa Birliginden kän resurslarymyz bar da. Trillionlap o ynsan resurslarymyza çenli. O medeniýetimiz hemme zadymyz çuň. Ýöne ne şu biz hemmämiz postsowet diýip ýörüs-de. Şol ýaňky postkolonial diýmäli gurby çatýan adam barmandyr şo taýyň birine. Oha. O bir Aliýew ne şu deme şuny üýtgetjek bolýar. O. Hmm. Oňa mark nemesini göterenoklar da bular. Ol görmeli, demetmeli. Öň soňy ýeke bolmaýar diýýäň sen. Owa, ol görgüli deme diýýär, onuň beýlesini beýlesini baksa bular baryp Putiniň gujaklaşyp öler. Soň Ukraina bilen ýakynlaşýar şu wagt. Dowram edýär. Çykjak bolup. Owa. Şeýle ne biz ýaňky şu 30 nemäni iň ilki edilmeli nemeler işler şony etmän siziň garaşsyz bolmaga-da mümkinçiligiňiz ýok, ykdysady ösmäňize-de mümkinçilik ýok. Özüne bir şahsyýet bolmaga-da mümkinçiligiňiz ýok. Owa, gulçulygyňyzam gitdigiçe-de agyrlaşar. Owa, siziň çagalaryňyzyň nähilek boljagy gaty garaňky. Ýöne-möne garaňkam däl. O bunam ýaňky ol bilmediksirän bolup ýaňky şu biziň türkmeniň bir kümsükligi. Bu-da şol ýaňky matrisadan gelýän nemäň miwesi bu kümsükligem bir türkmen kän bir kümsügem däl aslynda. Nämä seredende. Ýok, biz ýaşamak üçin, diri galmak üçin o dem edilýär bolmaly-da. O kynçylyk bulaň ýaňky rehimi zady nemesi ýok. Nä orsuň baran ýeri, eliniň degen ýeri peläketdir. Niresine barsaňyz seredäýiň, ýaňky şol benim 17-nji, 16-njy asyrdan bäri başlan. Hemmesem gan bilendir. Rehimsiz neme gan bilen alyp gitdi. Şu wagtky Ukraina demesem şol demesi, ehasy ýaňky. Hmm. O günämiz ýok diýdiň-de ýaňy Sapar aga şo taýa bir neme goşaýyn. Mhm. Bilmeýän wagtymyz belki günämiz ýok bolup biler. Bilenden soň jogapkärçiligimiz bar diýen men-ä. Sebäbi bilip bilmemek nemeden boşadanok. Ýagny bu bilmeseň Maňlaýyňa gelip dirände görýäň diýeýin. Bilseň, maňlaýyňa gelýänçä bilýäň we belki gyra çekilme mümkinçiligiň bolýar-da. Ýani bu tersine işleýän ýalak görünýär aslynda ýöne her bir muny düşünen, eşiden, bilen adamyň jogapkärçiligi diýip pikir edýän men-ä. Ol diýeme şu matrisada ýetişen adamlar üýtgeşik bolýar. Psihologik hem hemme taraplaýyn hem üýtgeşik bolýar. Ony seretseň görünýändir. Ony ýeke türkmenem däl. Men aeroportda oturyp, Istanbulyň aeroporty ullakan. Ýa ýeňňeň bilen oturýas şeýdip ondan. Şu Postsowet diýen sowok bolsa beýläk sowok däl bolsa beýläk diýip bilýän-de. Ony nädip görýäň diýýär-de şony. Sary ýagdylaram bar-da. Diýdim, goýun bakyp ýörüs diýdim bu zatlary. Galýar gaty neme. Gitjek ýerleri ýok. Azat erkin ýetişen adam bilen näme türk özüňiz seredip göräýiň Türkiýede türkler bilen biziň hemme aňrymyz birdir. Şo türkmenlerdir. Ýörükleň zadyň arasyna girseň oturyş durşy, girip çykyşy hemme zady meňzeşdir. Men bir 6 aýlap aýlandym şu ýörükleň içinde. Ýatyp durup o. Hemme nemelerimiz meňzeş. Ýöne azat erkin ýetişen adamlar bizden kän üýtgeşikdir. Şony görüp bilýän. Onda kümsüjek türkmeniň bir. Men Sapar aga belki ýanylýan bolup bilerin. Belki-de ýanylaýyn. Ýani ýalňyş bileýin ýöne. Bu pikiriňize kän bir nemedemok. Dogram bolup biler. Ýani adam islese neme edip biler. Ha doly bolmasadam belli bir mukdaryny özüni gelişdirip biler diýip pikir edýän. Ýok, gelişdirip bolýar. Gel ol elbetde gelişdirýäniňki üýtgeşik ol ýüzden bäşi ony bir prosent, iki prosent, 5% o barada gürrüň ýok. Gürrüňi nämä getirjek boldy? Sürüň, umumy sürüň gürrüňini diýýäs. Sapar aga, içimden şeýle bir pikir geldi, aý biziň-ä boljagymyz bolupdyr. Goýallaý şu gürrüňi diýen nämä gelmesin diýip aýdyp otyryn. Hawa, hakykatdanam ýani belli bir mukdaryny üýtgedip bilýäs we gelejek nesillerimiz üçin ýol açyp bilýäs diýen ýere getirip. Onuň dogry, şoň üçin şu informasionny, ýagny sredany döretmelidir. O şony döretmek üçin ne şu labyň nemesi, esasy nemesi şodur. Maksadymyz o sizi taryhyňyz bilen bular ýüzleşdirmese-de biz ýüzleşdirip nemede otyr. Nirelek ýetdik biz. Hı? Hawa. Menem şu nemeleri Sapar aga boşuna ýerden aýdamok. Özüm tejribe eden soň aýdyp berip otyryn. Ine 3 ýyl mundan öň ýa-da şu Exile-a başlamazdan öň pikirlenişim bilen şu wagtky bir däl. Ýani gün geçdikçe gelişýär diýjek bolýan-da, ýani ildeşlerimize-de gördükçe, düşündikçe Günde wagtyň köp wagty näme bilen meşgullansaň şoňa neme edip bilýäň diýen ýere getirmek üçin aýtdym. Hawa onyň dogry ýöne biz bulaň ýaňky bize goýan mirasyna dogry düşünmämiz gerekde. Ilki bu bilgilerden adamlar gaçar. Özem akylly huşly bilgili adamlar gaçar. O diňlärler olyň soňuna çenli diňläp ýetişip neme edip bilmeýär. Taşlarlar. Näme üçin? Aýlanyp dolanyp ýamaşgan gelerler. Hmm. O bilgiden, bular ýalak bilgiden. Sebäbi biz ýaňky Soltan Sanjar bilen dogurymyz bar-da. Ajam bolsa ýalan sözlemeli däl. Hmm. Ýok. O ýaraňa duz sepýänem bolsa şo şo şony kabul etmeli. Duzlyja. Näme? Hmm. Ondan göni özem aýlap dolap deme däl şu ýa çopanam düşüner ýalak dem etmeli. Ol ýöne agyr gelýär. Hawa. Ondan şundan gaçmaly, ony görüp otyrys-da. Bolmasa bu gyzykly zat-da. Bunu her kim bir ýandan tutup. halka ýaýradyp başlamaly-da ony. Şony entek şo derejä ýetenok-da. O siziň ýene-de 50 ýylda gürrüň etjek zadyňyzdan peýdaly zat özem. Ony men öwünip aýdamok, ony men edemok-da, Soltan Sanjar edýär. Men ýöne gapdalynda dosty. O şu şu zatlardan üýtgeşik ýa-da güýçli zady halka düşündiribem bilmeýär. Siziňem taryhyňyz özem atalaňyz babalaňyzyň ýaşan demesi. Özem hemmesem dogry. Kyn ýeri şo taýy. O ýaňky gowy kabul etsin, ýeňil kabul etsin diýip üstüni nemedilen ýerem ýokdy. Gökde purşuny zadyny e, analiz edişim görensiňiz. He? Şäniňine çenli. Bolmalysam şeýle. Bolmaly şeýle bu. Dogrusyny, ýalňyşyny bilmeseň. O bu bilimleri, nemeleri e, siz e, entäk koloniýadyňyzy, şundan çykýanyňyzy kabul edip, ylymyňyzy, bilimiňizi üýtgetmeseňiz uniwersitetleriňizden aljak manaňyzam ýok. O 100 müň berip, 50 müň beriň, o pul berip giriň. Bu bilgileri okap biljek mugallymam ýokdur. Leksiýa hökmünde. Şunam diňleýändirler welin, ýaňky öýde hiç kim ýokkan, eýlesine beýlesine seredip diňlärler. Şeýle. O-da siziň o garaşsyz bolanyňyzy aňladýarmy ýa gulçulygyň dowamyny aňladýarmy? Bu sorag Sapar aga. Ýok. O käsem bunu diňlände geçmişinden utanýar-da. Şoň üçin diňlär, neme edýär. O radražat edýändir ýa gorkuzýandyr. O duýgy nähilekdigini neme men özüm neme etmänsoň bilemok-da. Ýöne gaçýanlaryny biziň analizimiz aýdyp otyr-da. Onam biz analiz edýäs. Ýa Soltan Sanjar biler bunu näme üçin beýle diýip. Şeýle bolmaly diýen. Soňunda Sapar aga, ajam bolsa, süýjem bolsa, begenselerem, begenmeselerem hakykatlar şular. Şulary bilmän, düşünmän öňe gidip bolanok-da. Üýtgedip bolanok-da. Üýtgedip bolanok. Şuny gowy bir ýere neme edilmesi gerek, ýazylyp, ýatda saklanylmasy gerek. Ýok, biz ne dirikäk, ne şu zatlary, hawa, edilýär, bolmasa bize pul berýänem ýok, hawa. Gaýtam pul alýarlar. Hawa, bizden. Hmm. Hawa, biraz serişdämiz bolsa, bu ondan bäş gatynam edip bilýäs. Ol o serişdämiz hem hawa, elimizden alýarlar. Ballap alýarlar, ol alýarlar. O kömek bereli diýene entäk duşanok kän. Özem şulaň çagalaryna gerek, özlerine gerek. Hmm. Ýagdaýymyz şeýleräk, ýöne o biz mümkinçiligimiz el berýänçä o kän iş etdik biz deme. Aziz, o eliňe saglyk. Hawa. Seniň eliňe saglyk, esasy. O men-ä hiç zat edemok, Soltan Sanjar edýär. Men ýöne gapdalynda neme, ýaňky. Soňunda şulara Şoň sabutilin diýen. Ýok, muny geçen nemelerdem aýdyp geçdik Sapar aga. Ine, ýapaý zekany bir awtoulaga meňzetdim-de ýaňy. Hakykatdan hem şeýle awtoulag seni. Ýöräp gitmekden neme edýär-de, kurtarýar. Bir ýere gitmegiňi tizleşdirýär ýöne rulunda sen oturmaly-da. Bolmasa bolanok. Şol sebäpli elbetde ýagny pul islämizok, ýöne aslyýetinde bu bilgiler uniwersitetlerde, zatlarda puluny töläp okalýar dünýäniň hemme ýerinde-de. Bolmalysy şeýle. Degerli bilgiler. Türkmenistanda berip bilmejegini aýtdyk. Ýurduň daşynda-da bu bilgileri Daşynda da aňsat ýok. Edil bular ýaly. Biziň kulturamyza gabat gelenokdy Sapar aga. Öz kulturasyny neme eder? Ýok, käbir nemeleri neme açyş derejesindäki nemelerimiz bardyr. Monografiýalarymyz bardyr. Ol neme haky, o bize degişli bolmaly ol ýöne o pul nemämiz bolmansoň kän ünsem beremzok-da. O olaryň her biriniň aňyrsynda trillionlap pul ýatyr. O käbir nemeleriň aňyrsynda. O milliardlaram däl, trillionlap. Hawa. Özem siziň puluňyz şu halklara siňip boljak, siňdirip boljak pul. Özem aýagyňyz aşagynda ony janlandyryp bolýar-da. Ony janlandyryp bilýär. Ine biz şu neme diýen zatlarymyz. Hawa, özem. Nädip edilýändigini ädimine çenli ýazyp berýär. Özem Sapar aga şu wagt türkmen bolup Türkmenistanda iň Eli hemme ýere ýetýär, iň babasy diýelim. Şonuň şu wagtky gazanýandanam köp köp gazanyp bilýär-de şol adam şu zatlary neme etse, ýol açsa diýelim. Gurbangulyň o ýaňky şu näçe on-onki ýyl, on ýedi ýyl näçe ýyl otyr, şonça ogurlan pulundan kän gazanyp bolýar-da. Özem resmi neme hiç bir nemesi. Hawa, seniňki bolýar. Hiç kim gara para diýip nemedenemok. Halalyndan diýleni. Türkmençeläp aýtsaň. Şeýleräk biz bunu reklama etmänem başaramzok öýdýän neme Eziz bunu nädip reklama etmelidigini bilemzok bolun ne pul kärä diýip gördük. Bilmedim. Reklamanyň iyisi kötüsi bolmaz diýibem bir söz bar. Başardygymyzdan etdik. Hawa. Ýöne bu taýda aýtmaly bir zat bar, Sapar aga, saňa söz bermänkä. Hawa, pulam puldur. Gelejegem geljekdir welin ýöne bu taýda tä indi dogulmadyk çagalar bar seniň aýdan sözüňi neme diýende alýanda. Häli dogulmadyk çagalaryň günäsi ýok. Şolaryň geljegi ogurlanýar. Bu pul bilen ölçenip biljek bir mesele däl. Buna gaty çynlakaý çemeleşmeli-de. Şuny aýtjakdym Sapar aga. Hawa, sag bol, dogry aýtdyň. Hawa, sag bol. Men aýtsam ynanmazlar diýip men saklanýan şular ýalak nemeden. Soň kim aýtsa-da dogry şu. Şeýleräk ýaly. Bolýar, soraglary bar bolsa alaly illeşilen. Ýöne heniz sorag ýok. Ýa onda düşünendirler diýip kabul edeli biz. Hawa. Indiki temalarymyza geçibereli ha, Sapar aga. Hawa. Hawa. Onda jemläli. Başga aýtjak zadyňyz ýok bolsa Sapar aga, Abdurrahman. Ýok, aýtjak zadym ine siziň ýaňky arkadagyňyz bilen tanyşdyrdym men. O sak nemedir, şarlatandyr. Samozwanec diýilýär-de orsça. Türkçe sahtakär diýýärler, şeýlemi? Hmm. Syýasy, syýasy sahtakär. Orsça politiski samozwanec. Şeýle bolýar dämi? Hawa, hawa. Biz muny şarlatan, syýasy şarlatan. Sapar aga, biz muny. Duşmançylygymyz zadymyz bolany Ýok, üçin ýok, aýdamok. dostluk Hakykatdan dememem. şeýle. Hakykatdan şeýle. Meň nemem däl. Näme şikaýatlar bolsa Soltan Soltan Sanjara. Hawa. Hawa. Arzlaryny şoňa. Maňa-da şol aýtdy. Soltan Sanjar aýtdy. Ýok, bu bir nemede däl eken, bu sistema eken-de. Ýeke bir Türkmenistan wakasy däl-de. Ýaňky bir gowy zady iskusstweniý intellektiň, ýaňky baza danlasy dünýäň baza danlasy. O şoňa çümýär. Ondan bular ýalak samsyk öňem kän bolupdyr. Şoňa derrew çykaryp berýärler-de. Hawa. Soňunyň nähili gutarjagyny sen neme diýerler. Hmm. Bulaň soňuny gowy gutarany hiç birem ýok. Geň zadam şol. Hmm. O açylman, o demesine ýetilmän galanam ýok. Ine şu wagt ýetdik şu wagt şulaň ýaňky DNK-syny orta çykaryp otyrys-da. Hmm. Hemme zat. O entek bu demeleň ýaňky bundan çöreklenip ýörenler bardyr. Olar barada 4-5 sany perdaça etdik. Ekranlardan diňlänsiňiz. Pir во время чумы diýip. Hawa. Hemme zat ýa gizlenýän zat ýokdur, halk bilmeýändir öýdüp ýörmäň. Rektorlar, prorektorlar ýa-da KGB-de ony muny gorkuzyp ýörüp dem edip ýörenler. Hemmäňiz adyňyza çenli hiç gitjek ýerleriňiz ýok. Taryh diýlen zat nä? Güýji şunda. Ol anonim 30 ýyllap anonim dem edip bildiňiz. Ýuwaş ýuwaş hemme familiýaňyza çenli çykar. Özem şu demäni režimi saklaýan hiç zat ýokdur. Bunu saklaýan halkyň sesini çykarman şuny sessiz kabul etmesidir. Şony kabul etmesini goýan güni sagady bular ýokdur. O şu adam hemme zat maketdir. Ýöne maket bar, kagyzdan salylan demek. Hmm. Aňyrsy boşdur. Ähli döwlet institutlaryň hemmejesiniň aňyrsy boş. Başgaça bolubam bilenokda. Ynanmaýan deňäk görsün diýesim gelýär-de şu taýda Sapar aga. Ynanmaýan deňäk görüň. Nepalda şunuň mysalyny görkezipdiler. Bir günüň içinde ýok etdiler, ýoguna ýandylar. Nemede kowalap ýördüler suwuň içinde. Suwuň içinde o pahyry. O nebsim agyrdy. O menem şolaryň mysaly bilen ynanmasaňyz deňäk görüň siz. Ýok, suw ýok Türkmenistanda. Bar bolmasa bu suwa. Deňäk gördi bu. Gaý gaýtalamana gerek ýok. Diýen çägelerden kowlap bolar. Şeýlere. Soňum belli bu zatlar. Hemmejeň soňy bellidir. Güýçlüsiniň, akyllysynyň, edenlisiniň hemmejesiniň taryhy aýdyp otyr. O sowet demesiniň liniýasyndan bir o dünýäň demesinden hem şonda ala. Hemmejesiniň demesi meňzeş. O çagalaryň ykbaly meňzeş. Neme? Ylymda aksioma diýilýär. Hawa. Taryh gaýtalanýar diýip bir söz bar. Şony ugur alyp menem nämäni aýtjakdym ine şu wagtky bolup geçýän ýagdaý, durum 30 ýyl mundan öň ine Russiýa dagady diýdiňiz-ä Sapar aga. Ýok. Şoňa şoňa dogry barýar-da. Şu wagt. Belki-de son pursatymyz diýipdiňiz, hakykatdanam. Şu wagt nämämiz bardy, mümkinçiligimiz bar. Düşündirýän Exile Lab bar. Soň e, bu zatlary e, düşündirjegem ýok ekeni. O biziň hem ýaşymyz o epetli, o bizem ömürlik o prezidentler ömürlik bolup bilýär, ony biz ýaşaýşyň ömürlik däldigini bilýäs. Ýa 75 ýaşapdyrys. O. Haçan o иди сюда diýse, o есть diýip barýas. O. Hmm. O. Nemämiz dolan güni. O şoňa çenli size e, bilýänimizi paýlaşaly. O Sultan Sanjaram kömek edýär. O Owuda şolan soň şeýledir de, bilemok. Men bilen dost gaty. Ýöne hakyky sultan hemme zat bilýär. O. O, men salamlaşamda hüňkärim diýip demedýän bolun ýok beý diýme diýýär. Sultan diýseň bolar diýýär. Ýo. Bolýar ýigitler, sag boluň. Owa, başga soragyňyz ýok bolsa. Owa. Sag boluň. Owa, bizem bilenimizden bazar eýledik. Owa, galanam size bagly. Düşünmesi size bagly diýýäňiz bu sefer aga. Owa. Bolýar Sag onda boluň. Owa, ildeşler. saglykda görüşeliň. Diňläniňiz üçin, geleniňiz üçin. Weý bagyşlaň men mikrofonymy ýakmandyryn bu taýda. Diňleýjilerem e, ruhdan düşmesin bize türkçeni diňletdiler, rusça diňletmediler diýip. Häzir e, jemläninden soň e, rusçasynam diňlederis. Owa, sömürge güýçleriniň dilinde size gowy ýakar diýen. Owa, owa. Näme barada gürleşýärkäler diýip terjime edip oturmasynlar, göni öz dilinde bereli. Owa. Bolýar onda. Bolýar. Sag boluň. Sag boluň. Представим э, страну, которая меняет свой государственный алфавит. Угу. Причем меняет его, ну, три раза за 30 лет. Ого, это просто невероятно. Да, и это, знаете, это не какая-то там лингвистическая реформа ради удобства. Это делается совершенно намеренно, чтобы, ну, чтобы дети физически не могли прочитать книги, написанные их дедами. То есть, чтобы полностью разорвать саму связь между поколениями. 100%. Звучит э, как какая-то мрачная антиутопия, но на самом деле это вполне реальная тактика контроля. Да, и это м, потрясающая иллюстрация того, как работает инструмент полного стирания памяти, Мгм. Когда власть понимает, что она ну, не может предложить обществу никакого видения будущего, она начинает агрессивно переписывать прошлое. Именно. Об этой э, скрытой механике власти мы сегодня и поговорим в нашем детальном разборе. Тема сегодня действительно завораживающая. Очень. У нас на столе совершенно невероятный архив. Это э, документы исследовательского проекта под названием Exile Lab. Ага. И главный текст, в который мы сегодня глубоко погрузимся, это мощная аналитическая работа политического аналитика Сапары и Клима. Она называется э, «Политическое самозванство и воспроизводство колониальной матрицы». Очень емкое название. Да, а еще в этой стопке документов, ну, помимо текста, лежит интересный визуальный источник. Так. Это такой круглый темно-зеленый штамп-логотип. Знаете, такой классический архивный штамп. Да-да-да. И там по краю идут надписи Exile Lab, International и Archival System, а в самом центре жирным шрифтом м, From the Exile Lab, Archive и Institutional Memory Unit. То есть подразделение институциональной памяти. Вот именно. Знаете, этот штамп — это отличная метафора для нашей сегодняшней дискуссии. Угу. Институциональная память — это ровно то, что подобные режимы пытаются уничтожить с помощью тех же смен алфавита. Да. И это то, за что общество отчаянно держится в ответ. Миссия нашего сегодняшнего погружения — разобрать, как ну, на самом деле устроена анатомия власти так называемых самозванцев в постколониальных государствах. Мгм. И, что еще важнее, мы хотим исследовать невероятные скрытые стратегии, с помощью которых обычные люди сопротивляются этой системе и сохраняют свое достоинство. Даже когда на поверхности кажется, что все забетонировано. Да, именно. Но важно сделать небольшое отступление на старте, ну, чисто для контекста. Мы работаем с архивом исключительно как исследователи. Это важное уточнение. Да. Документы касаются исторически сложных, э, политически острых тем. Но наша задача сегодня не принимать чью-либо политическую сторону. 100%. Мы не поддерживаем и не осуждаем конкретные силы. Нас интересует исключительно беспристрастный анализ. То есть мы разбираем предложенную аналитическую модель и философские концепции. Смотрим, как крутятся шестеренки этого м, социального механизма. Совершенно справедливое уточнение. И эта модель начинается с довольно радикального переосмысления того, кто вообще такой диктатор. Угу. Авторы архива вводят термин «политическое самозванство». И это, ну, это не просто лидер, который там устроил переворот или потасовал выборы. А кто же это тогда? Самозванство – это более сложный психологический феномен. Это правитель, который присваивает себе сакральную роль, требует статуса отца нации или спасителя. Угу. Но при этом он полностью сбрасывает с себя любую реальную ответственность за судьбу государства. Ему нужен только ритуальный почет. Итак, давайте разберем это по полочкам. Давайте. Потому что звучит это так, словно человек хочет получить, ну, все бонусы от должности, Точно. но совершенно не хочет делать саму работу. Это мне напоминает, знаете, актера, Да. который э, врывается на церемонию и требует немедленно вручить ему Оскар. Да, за величайшую роль. Да-да. Но при этом он наотрез отказывается выходить на сцену, ну, на съемочную площадку, и учить текст роли он тоже не хочет. Отличная метафора. Ему нужен статус, нужна красная дорожка, но не ежедневный труд. Абсолютно. И у- источники выделяют шесть конкретных симптомов такого самозванца. Давайте по ним пройдемся. Да. Первый симптом, как мы уже сказали, это власть без служения. Угу. Второй – это раздутый культ личности, который выступает суррогатом, заменяющим реальную национальную идею. Третий признак, я помню, был про символы, использование флагов и гимнов вместо ну, реально работающих институтов. Да, суды и парламенты становятся просто декорациями. Четвертый признак – страх становится главной валютой вместо доверия. Угу. Пятый симптом – лояльность ценится выше компетенции. И все это приводит к шестому итогу. Народ лишается статуса граждан и превращается просто в массовку. Вот на пятом пункте про компетенцию мне хочется остановиться подробнее, почему эта система э, неизбежно отторгает профессионалов. Но что здесь действительно завораживает, так это то, что для самозванца любая компетенция – это потенциальная угроза. Угроза каким образом? Профессионал опирается на знания, на факты, на законы физики или экономики. А самозванец требует, чтобы реальность подчинялась исключительно его воле. А, то есть если экономика падает, а лидер говорит, что она растет? То экономист, который укажет на графике, становится врагом. Угу, понятно. В результате происходит катастрофическая эрозия элит. Вокруг этого актера с Оскаром остаются только те, кто умеет громче всех хлопать. Да-да-да. Из-за этого государство превращается в то, что авторы называют полой оболочкой. Внешне оно выглядит крепким, но при малейшем внешнем шоке оно трещит по швам. Но здесь возникает логичный парадокс. Я вот читала и думала об этом. Так. Если эти лидеры не способны создать ничего нового, а их окружение абсолютно некомпетентно, откуда они вообще берут инструкции по управлению? Угу. Как они выстраивают бюрократию? И архив Exile Lab дает на это ответ, который заставляет по-настоящему задуматься. Да, они обращаются к старому чертежу. Именно. Они ничего не придумывают, они берут колониальную матрицу, оставленную их бывшими имперскими угнетателями, и просто пересобирают ее под себя. Да, авторы называют это воспроизводством колониальной матрицы. И источники выделяют пять причин, почему самозванцы неизбежно ее копируют. Так, давайте разберем. Во-первых, Во-первых, банальная неспособность строить новые институты. Во-вторых, страх перед любой автономией общества. Мгм. В-третьих, это удобство сырьевой экономики. Ресурсы идут наверх, а крохи падают вниз. Да, классика. В-четвертых, управление через страх. Это банально дешевле. И в-пятых, переписывание истории. В документах это называется термином «эпистемическое насилие». О, давайте расшифруем этот термин, потому что эпистемическое насилие звучит э, как суровый академический жаргон. Да, звучит сложно. Но, по сути, это же не физическое насилие, это насилие над истиной. Это как, ну, отформатировать жесткий диск целому обществу. Мгм. Стереть воспоминания о том, что у людей когда-либо были свои традиции, свои герои, свой голос, чтобы они поверили, что до прихода этого вождя не было ничего, кроме хаоса. Абсолютно точное сравнение. И в материалах приводится Туркменистан. Да, как идеальный кейс независимости без деколонизации. Мгм. Там мы видим полное копирование советской вертикали власти, экономику, завязанную исключительно на экспорте газа, И коррупцию. которая является самой системой. Плюс культурный контроль. Те самые три смены алфавита, чтобы разорвать связь поколений. Это блокирует гражданскую культуру, а история борьбы народа превращается в фарс. Мгм. Это поднимает важный вопрос. Как долго вообще может существовать такая имитация? Вот подождите. У меня тут есть э, небольшое возражение, или скорее вопрос. Давайте. Разве момент обретения независимости не должен был стать, ну, моментом грандиозной национальной гордости? Радикального обновления? По идее, да? Почему тогда элиты сознательно выбирают копирование своих бывших угнетателей? Это просто интеллектуальная лень или инстинкт выживания режима? Это инстинкт выживания, доведенный до абсолюта. Строить новые институты значит делиться властью. Приглашать общество к диалогу. А для самозванца это недопустимо. Для него это смерть, а колониальная модель была спроектирована ровно для одной цели – выкачивать ресурсы и держать людей в покорности. Это удобный инструмент. Слушайте, но глядя на эту тотальную систему контроля, на это стирание памяти, может показаться, что народ полностью сломлен, что люди окончательно превратились в послушных зрителей этого театра. Но источники утверждают совершенно обратное. Да, общество не исчезает. Оно уходит э, в то, что аналитики называют онтологическим подпольем. Да, это концепция сохранения субъектности. Народ вырабатывает глубокие стратегии выживания вне поля зрения власти. И вот здесь начинается самое интересное. Мне нравится э, представлять это как мощную подземную реку. Красивая аналогия. Ну вот смотрите, снаружи все закатано в бетон. Кажется, что это бесплодная серая пустыня. Жизни нет. Мгм. Но под землей бушует колоссальный поток, который просто методично ищет малейшую трещину, чтобы пробиться. И архив описывает 8 таких стратегий. Да, давайте разберем первые из них. Начнем с устной истории. Это когда бабушки рассказывают внукам правду. Именно. Когда официальные учебники лгут, бабушки становятся национальным архивом. Они рассказывают о репрессированных дедах. Мгм. И устная традиция здесь — это не просто фольклор, это полноценный политический акт, это контрнарратив. Вторая стратегия – кочевая этика. Горизонтальные связи аула, взаимопомощь. Да, равенство перед старейшинами работает как естественный иммунитет против навязанной имперской вертикали. Третья стратегия мне очень понравилась. Язык как тайник. О да, пространство когнитивной автономии. То есть использование специфических диалектов, сложных пословиц, эзопового языка. Люди общаются так, что смыслы полностью скрыты от власти. Цензор слышит разговор о погоде, а люди передают важную информацию. Да, да, да. А четвертая стратегия — это религия. Создание альтернативной иерархии ценностей. То есть высший закон ставится выше воли земного вождя. Абсолютно верно. Но ведь сопротивление живет не только в песнях, молитвах или сказках. Оно проявляется и в самых прагматичных, повседневных действиях. От воспитания детей до покупки продуктов. Давайте перейдем к социальной и экономической практике. Пятая стратегия — это семейная солидарность. Семья становится школой субъектности. Где, вопреки государству, передаются понятия чести и правды. Точно. А шестая стратегия — это диаспора. Изгнанники выступают как наружное зеркало нации. Они документируют преступления и сохраняют неискаженный образ истории, потому что до них ну, не может дотянуться государственная цензура. Да. И вот мы подходим к седьмой стратегии – экономика тени. Угу. Черный рынок и горизонтальный обмен. И вот тут я хочу задать провокационный вопрос. Давайте. Мы же привыкли думать о черном рынке как о чем-то разрушительном. Ну, как о проявлении жадности, о криминале. Да. Как это вообще может быть формой борьбы за гражданское достоинство? Парадоксально, но в условиях сырьевой автократии это именно так. Объясните. Государство забрало все ресурсы. Чтобы выжить легально, нужно встроиться в коррупционную систему и демонстрировать лояльность. Угу. Поэтому отказ участвовать в этом государственном распределении – это форма протеста. Нелегальная торговля восстанавливает навык человеческого доверия. То есть люди заново учатся договариваться напрямую без участия репрессивного аппарата. Абсолютно. Это независимые сети выживания. Ничего себе. Очень интересный ракурс. Ну и восьмая стратегия – это двойная жизнь. Радикальный разрыв между лояльной публичной маской и приватной подлинностью. Авторы здесь упоминают историков тоталитаризма, Ханну Арендт, концепцию жизни в правде Вацлава Гавела. Да, люди понимают, что вся эта государственная система – это просто бездарный театр. И они просто играют роль массовки, чтобы выжить. Но накопление этой внутренней энергии в семьях, на рынках, в диаспорах, оно приводит к нарастанию огромного давления. Мгм. Разрыв между маской и лицом не может расти вечно. И жизненный цикл самозванства конечен, как и почему происходят обрушения системы. В источниках описана структурная цепь из 10 шагов от колониального наследия и страха до точки, когда народ уходит глубоко в подполье. И какой там главный момент? Главный момент – это когда маска становится слишком тяжелой. Как только критическая масса людей перестает верить в эту театральную постановку, Когда они отказываются играть роль массовки. да, и система рушится мгновенно. Знаете почему? Почему? Потому что под ней нет абсолютно ничего, кроме страха. Это та самая полая оболочка. И вот тут мы снова обращаемся к тому логотипу из источников. Круглый зеленый штамп Exile Lab Institutional Memory Unit. Угу. Он символизирует миссию фиксации правды, чтобы в момент, когда маски окончательно спадут, у нации был фундамент для возрождения, а не зияющая пустота. И Если связать это с более широкой картиной, становится ясно одно. Страх — это лишь временный инструмент режима, Угу. тогда как честь, память и воля к субъектности — это константы, которые определяют путь нации через века. Так что же все это значит? Давайте подведем краткий итог. Сила народа не обязательно в прямой конфронтации с танками. Она в упорном сохранении своей идентичности. Да, Мы сегодня разобрали, как политическое самозванство паразитирует на колониальных механизмах, лишая общества голоса на поверхности. Мгм. И как в ответ общество создает сложнейшую архитектуру невидимого сопротивления. Через язык, семью, теневую экономику и память. Поразительная жизнестойкость. Абсолютно. Но, знаете, источники говорят о том, что система мгновенно рушится, когда маски массово спадают. Да, это исторический факт. Но остается интереснейший вопрос для самостоятельного осмысления. Так, Когда режим самозванец падет, как народу безопасно перенести свои навыки выживания из подполья на свет? это фундаментальная проблема. Да, как превратить теневую экономику, зашифрованный язык и семейные тайны в открытые, работающие государственные институты, Мгм. чтобы случайно не построить новую вертикаль страха. Оставляем этот вопрос для самостоятельного размышления. Отличная пища для ума. Огромное спасибо за совместное исследование этих невероятно сложных идей. Было очень интересно. До встречи в следующем погружении.